Irasy Altylyk filminden soň türkmen häkimetleriniň girişen anti-amerikan propagandalaryna Abaşanyň Aşgabatdaky ilçihanasy reaksiýa bildirdi. 8-nji ýanwarda Birleşen Ştatlarynyň Aşgabatdaky ilçihanasy türkmen häkimetleriniň ýaňy ýakyna girişen Abaşa garşy propaganda çärelerine reaksiýa bildirdi. Bu film hususy bir güýmenje kampaniýasynyň döreden çeper eseridir. Amerikanyň Birleşen Ştatlary we Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasy Türkmenistan bilen işçen we netijeli gatnaşyklara ıgrarlyk alýar. Munyň şeýledigine Washingtony üstünlükli geçirilen soňky iki taraplyň ýyllyk geňeşmeler S5+1 formatynyň çäklerini regional hyzmatdaşlygyň ösdürilmegi, biziň ykdysady we sowda ulgamyna ösýän hyzmatdaşlygymyz hemde medeniýet we bilim ulgamyna biziň hyzmatdaşlyk edýän köp sanly maksatnamalarymyz güwe geçýär diýip Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky ilçihanasynyň wekili Margaret Sullivan Session we onu Azatlyk radiosyna elektron hatar kalaýtdy. Ýatdasak munyň öňýany 6-7-nji ýanwarda Lewap welaýatynyň Türkmenawa şäherine we Çärjew darganaty etraplaryna häkimleriň orunbasarlarynyň milli howpsuzlyk we içeri işler ministrlikleriniň hemde prokuratura edaralarynyň wekilleriniň gatnaşmagyny ýerlerdäki mekteplerde we medeniýet öýlerine gün batary, hususan Birleşen Ştatlary garşy wagyz nesihat işleri geçirildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysy howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli atlandyrylmalyk şertlerine habar berdi. Ýygnaklary ýerli büdjet işgärleri hemde mektepleriň 11-nji klas okuwçylary gatnaşdyryldy. Habarçynyň maglumatlaryna görä türkmen häkimetleri ýerlerde geçirýän anti-amerikan propaganda çärelerine 13-nji dekabr anyny güni düýbi Birleşen Ştatlarda ýerleşýän Netflix akym hyzmatlary kompaniýasynyň tomoşaçylary getiren Six Underground ýagny Ýerasy Altylyk filmine salgylanyp Birleşen Ştatlaryny Türkmenistanyň duşmany ýaly edip görkezmäge finanşyk etdiler. Ýygnakda çykyş edenler Amerika Türkmen döwletiniň duşmanydyr. Abaşa biziň döwletimiz ýok etmek ugrunda uly işler alyp barýar. Olaryň nämedir bir zatlar edip halkyň närazyçylygyny oýurmak isleýänlikleri anyk diýen ýaly sözleri aýdýarlar diýip ýerli habarçy maglumat berdi. Netflix kampaniýasynyň $150 milyon çykdyjy bilen kampaniýanyň şu wagt içinde iň köp maliýe serişde sarf eden Ýerasy Altylyk filmini Amerikaly asyz bir milliarderiň jemlän 6 gezlin töwüzçüsiniň Türkistan ile tosama ýurtda Rowaç Alimow adly diktatory döwlet başyndan çetledip onuň ornuna Rowaçyň enesi Murat Alimowyň oturdulşy gurrun berilýär. Synçylar filmini Türkistany suratlandyrmak üçin ulanylan döwlet simwollarynyň, adam atlarynyň we beýlekleriň Türkmenistany ýada salýanyny aýtdylar. Türkmen Howa ýollary milli aviakompaniýanyň işgärleriniň aýtmagyna görä, Aşgabat şäher häkimligi olaryň maskalalaryny köçä çykarýar. Kosmonawtlar bulwarynyň 263-nji umumy jaýynyň ýaşaýjylary 6-njy ýanwarda Azatlyk radiosyna ýüz tutdular. Bu köçe Türkmen Howa ýollary kompaniýasynyň bir aerodromuna baryp tepleşýär. Indi Aşgabat häkimliginiň pikirine görä, ol ýerden alliýe döretmeli. Şol jaýlaryň ýykyljakdygy baradaky habary Azatlyk radiosy geçen ýylyň tomsunda ma'lum edipdi. Ol umumy ýatak jaýynyň ýykylmagy netijesinde milli aviakompaniýanyň işgärlerinden 47 maskala üýtüz galýar. Bize kömek gerek, islendik kömek. Iň bolmandy biziň ýagdaýymyzy köpçüligi ýetirmäge. Biz Türkmen Howa ýollary kompaniýasynyň işgärleri Kosmonawtlar bulwaryndaky 263-nji jaýda öňkü Laçyn mihmanhanasyndan döredilen umumy ýatak jaýynda maskala bolup ýaşaýarys. Biz ol ýerde 47 maskala biziň ählimiz diýen ýaly Türkmen Howa ýollarynyň işgärleri. Biziň aramyzda uçur sürüjüleri, pilotlar, ýolagçylary hyzmat edijiler, aviatehnikler, aviasiýa hyzmatynyň howpsuzlygyny üpçün edijiler hem beýlekler bar. Biz häzir ören agyr ýagdaýa düşdük diýip ol jaýyň ýaşaýjylary ýazýar. Aýdylsyna görä ýaşaýjylary jaýdan çaltyrak çykarmak üçin olary işden boşatmak haýbata atylýar. Berilýän elektrik togy, suw hem ýyladys ulgamy eýýäm kesilipdir. Ýöne bu gusyň içinde nirä etjek? Ýaşaýjylar taýýar iýmitleri bilen oňu edýärler. Ýaşaýjylaryň ýollan hatynda aýdylsyna görä bu jaýy ýykyp aýyrmak Aşgabatyň häkimi Sa Muhammed Durduliýewiň buyruguna laýyklykda amala asyrylýar. Owal wagtda biz ýalňysyp bu çäre begenipdiris. Bizi Parag 7 itrapçysynda gurulýan täze jaýlary göçürürler diýdik. Biziň respublikamyzyň ýol wastasy Aşgabat şäheriniň häkimine täze gurulan Parag 7 itrapçysyndaky jaýlary ýaşaýjylary göçürmek barada buyruk beren
edilýändigini biz yerli habarlarda öz gözümüz bilen gördük. Ýöne biz ol buyrugyň umumy ýatak jaýlarynda ýaşaýanlara degisli bolmajagyny bilmändiris. 2019-njy ýylyň dekabr aýynyň ahyrynda biz Türkmen Howa ýollary idarasyndan ýürüýte duýduruş berilip, ýaşaýan jaýlarymyzy hökman boşaltmaladygymyzy aýtdylar. Bu biziň täze ýyl sowgadymyz boldy diýip ol ýüzlenmedi aýdylýar. Olar özlerine Türkmen Howa ýollary idarasynyň ýaşamy üçin başga bir jaý bermekden ýüz öwrýändiklaryny, häzirki ýaşaýan otoglaryny bolsa, milleti ňagdaýda boşaltmagy talap edýändiklaryny hem aýdarlar. Bu döwran ýagdaýda olaryň ýüzbe-ýüz bolan beýleki kynçylyklary barada takyk bilmek isläp, umumy ýatak jaýynda ýaşaýan maskalalar bilen aratny gaçmagy tinançdyk. Ýöne biziň tinançygymyz netijesiz tamamlandy. Seýlekim bu ýagdaý hakda Aşgabat şäher häkimliginden Türkmen Howa ýollary kampaniýasynyň baş edarasyndan kommentariýa alyp bolmady. Belarusyň häkimetleri 37 ýaşyndaky bir aýaly öldürmekde guman edilýän daşary ýurt raýatyny tutsak etdiler. Azat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň Belarus gullugy tutsak edilen şüpheliniň Türkmenistanyň raýatydygyny anyklady. Belarusyň Içeri işler ministrliginiň 6-njy ýanwarda çap eden maglumatynda 26 ýaşly şüpheliniň Vitebskde tutsak edilendigi we onuň öldürilen aýaly öňden tanaýandygy habar berildi. Guman edilýäniň daşary ýurtludygy anyklandy. Mundan öň ol jenaýat jogapkärçiligine çekilmändir. Ölen aýal bilen wagtly bilelikde ýaşapdyr diýilip habarda aýdylýar. Azat Ýewropa Adatlyk Radiosynyň Belarus gullugynyň ýurt içindäki ynamdar çeşmeleri tutsak edilen şüpheliniň Türkmenistanyň raýatydygyny tasdiklaýarlar. Adatlyk Radiosynda onuň şahsiýeti we haýsy ýokary kujaýynda okuýandygy barada dogry maglumatyň bardygyna garamazdan derňegiň dowam edýändigi sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Şol bir wagtda Adatlyk Radiosyna şüpheliniň şahsiýeti baradaky maglumaty Belarusyň Içeri işler ministrligine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Türkmenistanyň Belarusdaky ilçihanasyndan hem kommentari alyp bolmady. Minskiň ýerine ýetiriji komitetiniň içeri işler boýunça merkezi müdirliginiň jenaýaty agtaryş bölüminiň başlygy Sergey Yakubelyň aýtmagyna görä, derňewçiler tutsak edileniň şahsiýetini bir günden hem az wagtyň dowamynda anykladylar. Ähli faktlary we ýagdaýlary deňeşdirmek üçin ihlasly iş alyp baryldy. Tutsak edileniň sözüne görä 28-nji dekabrda onuň we kwartiranyň eýesiniň arasynda konflikt döredi. Munyň netijesinde adam kwartiranyň 37 ýaşyndaky eýesini bogup öldürdi diýip Yakubel 6-njy ýanwarda çap edilen çykyşynda aýtdy. Häzirki wagt ähli ýagdaýlary anyklamak üçin ekspertizalar geçirilýär we waka bilen ilteşikli adamlaryň dogan garyndaşlaryny hemde şaýatlary soragy çekmek dowam edýär. Bu waka barada Belarus medeniýet serişdeleri ilkinji ýedek 3-njy ýanwarda habar berdiler. Şonda ONT neşri Belarusyň Içeri işler ministrliginiň resmi wekili Olga Chemodanowanyň Telegram kanalynda beren maglumatyna salgylanyp Swisliç derýasynda içinde adamyň bedeniniň bölekleri bolan sumkanyň tapylandygyny mälim etdi. Minskiň kommunal gullugynyň işgärleri Swisliç derýasynda arasalaýyş işlerini geçirýän mahaly sumkany tapdylar. Olar içinde adamyň bedeniniň bölekleri bolan sumkany suwdan çykarýarlar we şondan soňra polisiýa habar berýärler diýilip habarda aýdylypdy. Belarus türkmenistanylaryň ýokary bilim almak ýa-da zähmet migrasiýasyna gitmek üçin saýlap alýan esasy ýurtlarynyň hatarynda agdalýar.